Türkmenistan'ın Daşary işleri ministrligi Amerika tarapyndan 20 ýylyň dowamında köp milyonlyk ykdysady kömegiň bölünip berilendigi barada habarlary red edip birden-kä beýanat bilen çykyş etdi. Türkmen Daşary işleri ministrliginiň 7 aprelde ýaýradan beýanatynda bu habarlaryň näme dogrudygy aýdylýar. Amerikanyň ilçihanaty Birleşen Ştatlaryň Türkmenistan bilen 25 ýyllyk sortanda ötüş proýektleriniň üstü arkaly alyp baran hyzmatdaşlygyna buýsunýandygy barada Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Türkmen Daşary işleri ministrliginiň beýanatyna Amerikanyň Aşgabatdaky ilçihanasynyň 6 apreldäki press relizinde berilen maglumatlary talgylanyp çykan habarlar sebäp boldy. Sol beýanatda Amerikalılaryň Türkmenistanyň suýunyň 28 martynda Türkmenistandaky 10 Amerikan raýatynyň Amerika dolanmaga ýardym etmegine minnetdarlyk bildirýändigi aýdyldy. Bu beýanatda dünýädäki koronavirus garşy görüşe berilen himayatyň çäklerinde Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Türkmenistana laboratoriýa ulgamlaryny taýýarlamak, hadiseler tapmagy we epidemiologik güdükçiligi güýçlendirmek, tehnik hünärmenlere jogap bermek we taýýarlyk görmek üçin goldamak, hoplar barada duýdurmak we beýleki meselelerde goldaw bermek üçin 920 000 Amerikan dolaryndan gowrak kömek edendigi hem bellenildi. Selede ilçihana Birleşen Ştatlaryň soňky 20 ýylyň dowamında Türkmenistana ykdysady goldaw hökmünde 201 milyon dollardan gowrak, sol sanda saglygy saklaş pudogyny 21 milyon dollar möçberinde maýa goýandygyny aýdyp geçdi. İlçihananyň beýanatynda Türkmen tarapyny anyk nämäniň alada goýandygy belli däl. Ýöne munyň ertesi güni Daşary işleri ministrligi Amerika tarapyndan köp milyonlyk himayet berilendigi baradaky habarlary red edip, köpçülikliň habar beriş teristleri üçin maglumat ýaratdy. Türkmen tarapy bu maglumatlaryň näme dogrudygyny hem-de Türkmenistanyň we Amerikanyň arasyndaky ykdysady hyzmatdaşlygyň özara bähwitlilik hem-de deň hukukly hyzmatdaşlyk ýörüglerini esaslanýandygyny tasdiklaýar diýip Türkmenistanyň Daşary işleri ministrliginiň beýanatynda aýdylýar. Ministrligiň maglumatyna görä, Türkmenistanyň döwlet edaralary we ykdysady birlikleri Amerikanyň kompaniýalary bilen bilelikde elektr energetika, raýat aviasiýasy, howa älim ulgamynda owa hojulukda we strategik taýdan ähmiýetli bolan beýleki ençim ugrlarda umumy bahasy 3,5 milyard dollara barabar bolan 167 tane taslamalary, şertnamalary durmuşa geçiripdirler. Türkmen tarapy elektr energiýa detgallaryň gurulşynyň aviasiýa, owa hojuluk, gurulşy ýol tehniklarynyň getirilmeginiň, seýlede Amerikan kompaniýalarynyň gatnaşmagynda işleriň hem-de hyzmatlaryň ýerine ýetirilmeginiň buýrujysy bolmak bilen ýokarda görkezelen taslamalaryň çäklerindäki degsli tölegleri özüniň hususy pul teristleriniň hasabyna amala aşyrandyr diýip Türkmenistanyň Daşary işleri ministrliginiň beýanatynda bellenilýär. Azatlyk radiosy Türkmen tarapynyň beýanaty barada kommentariýa sorap, Amerikanyň Aşgabatdaky ilçihanasyna ýüz tutdy. İlçihana Amerikan tarapynyň Türkmenistan bilen hyzmatdaşlygy ıgrarlydygyny aýtdy. Birleşen Ştatlar Türkmenistan bilen 25 ýyldan gowrak wagt bäri bir näçe ugrda sol sanda kerhanalarymyzyň arasyndaky sowda hyzmatdaşlygy, C5 gosmak bir regional çarçuwasy, köp ugrly guramalar we dünýädäki öňde barjy halkary ötüş agentligi bolan Birleşen Ştatlaryň halkary ötüş guramasy arkaly hyzmatdaşlyk edýändigine buýsunýar diýip ilçihananyň beýanatynda aýdylýar. İlçihananyň maglumatynda Amerikanyň dünýä boýunça COVID-19 pandemiýasyndan gorunmaga himayet bermek üçin 274 milyon dollarlyk himayeti göýberendigi, munyň takminan 920 000 dollarynyň Türkmenistana niýetlenendigi hem nykdalýar. İlçihananyň wekili hatüstü bilen iweren jogabynda Amerikanyň halkary ötüş guramasy, ýagny USAID arkaly Türkmenistana berilen himayet baradaky maglumatlary görkezýän web saýtynyň salgysyny hem ugratdy. Ondaky maglumatlara görä 2001-nji ýyldan bäri Türkmenistan USAID arkaly 197 milyon dollardan hem aşy himayeti alypdyr. Bu soňky ýylyň dowamında Türkmen häkimetleriniň Amerika babatynda nägilelik bildirmegi bilen bagly ýüze çykan ilkinji ýagdaý däl. Şu ýylyň başynda häkimetler ýerasty altylyk çeper filminden soňra Türkmenistanyň durly regionlarynda Birleşen Ştatlara garşy wagt nesihat işlerini geçirdiler. Filmde wakalar Türkmenistany ýady salýan toslama bir ýurtda bolup geçýär. Mundan öň geçen ýylyň awgustynda hem köpçülikli ýygnaklarda anti-Amerikan propagandalary geçirildi. Muňa Amerikan satira gepleşiklerinde Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň üstünden edilen degişmeler sebäp boldy.
COVID-19 siýasat we problemalar barada geplemek gadagan edildi. Yol başçylaryň koronavirus barada edýän seýrek çykyşlarynda ýurdun territoriýasyna infeksiýanyň girmegine garşy çäre görmegiň zerurlygy aýdylýan wagtynda ilatyň ýurt içinde hereketini çäklendirýän berki çäreler girdiler. Karantin zonalary döredilip ýüzler çadım öňölükde saklanýar. Hastahanalarda COVID-19 bilen kesellänleri bejermek üçin taýýarlyk görülýär. Ilat bolsa maska dakynmak we koronavirusy agdamak üçin ýygylanýar. Azatlyk radiosynyň Türkmenistandaky habarçylaryna görä medisina idaralarynda ýygy-ýygydan ýygnaklar geçiriler we koronavirus barada şeýlede döwlet siýasatyndaky problemalar hakynda geplemegiň gadagançylygy duýdurulýar. Her duşanbe güni keselhanalaryň we hastahanalaryň jogapkär işgärlerini, dermanhanalaryň ýol başçylaryny, bölüm başlyklaryny Saglygy saklaýyş ministrligine ýygnaýarlar. Ýygnaklarda gol astyndaky işgärleri berk gödöwçüligi maslahat edýärler. İşte ykdysadyýetde dören ýagdaý syýasy petik we aýratynam koronavirus barada gurrun etmezligi talap edýärler diýip habarçymyda aýdýar. Onuň sözlerine görä saglyk edaralaryň ýol başçylaryndan nägile işgärleri gözläp tapmak we başga pikirdäkileri ýok etmek, olara basyş görkezmek ýaly çäreler talap edilýär. Häkimetler saglygy saklaýyş işgärlerine basyşy olaryň maşgala agzalarynyň üstünden etmegi görkezme berýärler. Kadrlar bölüminde işgäriň adamsynyň ýa-da aýalynyň nerede işleýänligini, çağlaryň nerede okuýanlygyny anyklaýarlar. Olary okuwdan ýa-da işden kowdurmaly diýerler. Adamy ruhy taýdan basmak üçin bahana tapmaly, hatda onuň şahsiýetini doly beýran etmeli. Eger işgäriň çağlary daşary ýurtlarda okuyan bolsalar, olary hasaba almaly diýip habarçymyz. Häkimetleriň, lukmanlaryň koronavirus barada geplemegiň öňüni almak üçin öňe sürýän çäreleri barada gurrun berýär. Azatlyň ýene bir habarçysy saglygy saklaýyş edaralaryň işgärleriniň problemalary agdamazlyk bilen bir wagtda üstünlükleri wasp etmäge mejbur bolýanlygyny aýdýar. Saglygy saklaýyş ministrliginde geçýän ýygnaklarda döwlet siýasatyndaky kemçilikleri düýpden agdamazlygy gurrun edilende diňe pozitiv manyda we üstünlükler barada geplemegi hergedak duýdurýarlar diýip habarçymyz 9 aprelde gurrun berdi. Liwapdaky habarçymyz bolsa ýerli orta mekteplerde okuwçylardan COVID-19 keseline barlyk geçiriljegini habar berýär. Mogallimlaryň sözlerine görä mekteplerde okuwçylaryň arasynda COVID-19 keseline barlyk geçirmek hakynda görkezme gowşupdyr diýip Liwapdaky habarçymyz 9 aprelde habar berdi. Türkmenistanyň ýol başçylary koronavirus barada uzak ara kesmeden soň söz açdy. 8 aprelde prezident Gurbanguly Berdimuhammedow ýurdun territoriýasynda wagtynda öňüni alyş çärelerini geçirilýänligini habar berdi. Koronavirusyň pandemiýasyny hasaba alyp biz mundan beýlekde onuň ýurda girmezligi üçin ähli tagallalarymyzy etmeli diýip Türkmen Döwlet Habarlar Gullugy rus dilinde çap eden maglumatynda prezidenti sitirleýär. Emma şol bir maglumatyň türkmen dilindäki görnüşinde bu sözlemde koronavirus pandemiýasy agdalmaýar. Global koronavirus pandemiýasynyň fonunda dünýäde sosial aralygy saklamaga çağırış edilip, dürli çäreler görülýän mahaly Türkmenistanda beýleki köpçülikliň dawaralar bilen bir hatarda orta mekteplerde okuw dowam etdirilýär. Şol bir wagtda da Aşgabatyň häkimetleri virus keselleriniň öňüni almagyň zerurdygyny aýdyp, orta mektepleriň muallimlerinden dermanlar üçin pul ýygnaýarlar. Şeýlede olar okuwçylardan dezinfeksiýa serişdelerini ýanlary bilen mektebe getirmek talap edýärler. Şu gün paýtagtyň mektep muallimlerinden derman almak üçin 8 manatdan ýygnadylar. Mektebiň okuw bölüminiň ýol başçysynyň tawşyrygy esasında bir okuwçy klaslara aýlanyp muallimlerden pullary ýygnap aldy diýip gizlilik şertinde söhbetdeş bolan habarçy muallimleriň bir näçesine salgylanyp 9 aprelde gurrun berdi. Muallimleriň sözüne görä olar mektep ýol başçylaryndan dermanlaryň näme üçin alynýandygyny soranda bilim resmileri bularyň virus keselleriniň öňüni almak çäreler üçin zerurdygyny aýdypdyrlar. Azatlyk radiosu howpsuzlyk aladalar sebäpli mektepleriň nomerlerini köpçüligi mälim etmekden saklanýar. Şeýlede Azatlyk radiosuna baýdylanlar barada değişli mekteplerden kommentari almak häzirlikçe başartmady. Bu aralykda Azatlygyň paýtagtdaky beýleki bir habarçysy 9 aprelde orta mektepleriň ençemesinde okuwçylara öz ýanlary bilen çyýyk salfetkany hemde aksalin mazyny hökmany ýagdaýda getirmeligi barada tawşyryk berilendigini aýtdy. Bular ýanlary bilen getirmedik okuwçylaryň mektebe goý berilmejekdigi hem duýdurylypdyr diýip gizlilik şertinde söhbetdeş bolan habarçy gurrun berdi. Mundan bir gün öň 8 aprelde Türkmenistanyň Kronikasy neşri Aşgabatyň mektepleriniň birinde okuwçylardan dezinfeksiýa önümlerinden düzülen gutuýny ýanlary bilen mektebe getirmegiň talap edilýändigini habar berdi. 7 aprelde okuwçylary ena
enatalarına eltip bermek üçin ýörüte hat paýlandy. Onda enatalara virus kesellerinin öňüni almak boýunça maslahatlar berildi we okuwçylaryň koronavirus bilen kesellemegine garşy öz ýanlary bilen getirmeli gigiyena serişdelerinin sanawy ýerleşdirildi diýip neşir belleýär. Aýdylmagyna görä sanawda aksalin mazy, gulok arasalama üçin çöpler, el üçin spreyçi, salfetka, gurok salfetka, termometr, sabun, plastik stakan we 5 sany maska bar. Türkmenistanyň häkimetleri ýurtda COVID-19 bilen bagly görülýän çäreler barada dymmagyny dowam etdirýärler. Döwlet mediasy koronavirus sözüni bir näçe gede gönü we gyýtaklaýyn agdasa da bu meseleniň Türkmenistan bilen bolup biljek baglanyşygyndan gaça durýar.